Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 1-nji martyna aqsanyna Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrleriniň duşşugy, saýlawlara taýýarlyk dalaşgärleri belli almak tamamlandy. 60 ýyllyk nişany teýeledi. Russiýanyň Kuş Federasiýasy Aziýa goşully ýaly habarlar ýetirýär. Gelin bolsa habarlarymyza giň işleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrleriniň duşşugy, Gazagstanyň paýtagty Astanada Merkezi Aziýa döwletleriniň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary syýasat idaralarynyň ýoldaşlarynyň S5 goşmak bir formatyny duşşuga gatnaşan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary daşary işler ministri Raşid Meredowyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Antony Blinken bilen duşşugy boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrliginiň medpugat sekretary Ned Price'ň habar bermegine görä, bu duşşuk S5 goşmak bir formatyny daşary işler ministrleriniň duşşugynyň çäklerini bolup geçdi. Blinken Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistan bilen 30 ýyldan gowrak wagtdan beri hyzmatdaşlyk edip gelýänliklerini bellidi. Blinken Türkmenistanyň daşary işler ministri Meredow Türkmenistanyň S5 goşmak bir formatyny duşşugyna gatnaşýanyny üçin minnetdarlyk bildirip, bir neçe maksatnamalar boýunça hyzmatdaşlygyň dowam etdirilejekdigini anam bildirdi. Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary syýasat idaralarynyň ýoldaşlary iki ýurdun arasyndaky howanyň üýtgenmegine garşy görüşmek, howpsuzlyk hem-de ykdysady ösüş başlangyçlary boýunça hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerini ara alpmasatlaşdylar. Merkezi Aziýa döwletleriniň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary syýasat idaralarynyň ýoldaşlarynyň S5 goşmak bir formatyny duşşuga gatnaşan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministri Antony Blinken Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Merkezi Aziýanyň ykdysady ösüşi üçin $25 milyon gönükdirjekdigini bellidi. Ol geçen ýylyň sentýabrynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Merkezi Aziýada ykdysady durnukluk başlangyçlary maksatnamalarynyň çäklerini $25 milyon gönükdirilendigini bellep, bu maliýe serişdeleriniň täze eksport bazarlaryny döretmek, şeýlegem hususy puwdagy maýy goýum çekmek ýaly uğurlary sarp ediljekdigini ma'lum etdi. Şeýlelikde onuň bellemegine görä, Amerikanyň Birleşen Ştatlary sewit ykdysadyety üçin $50 milyon bölünip beriljekdigini eglan etdi. Saýlawlara taýýarlyk dalaşgärleri belli almak tamamlandy. Türkmenistanda mejlisiň deputatlygyna welaýet etrap we şäher halk maslahatlarynyň we geňeşleriniň agdalygyna 26-njy martda geçiriljek saýlawlara taýýarlyk işleriniň möhüm tapgyry bolan dalaşgärleri belli almak tamamlandy. Tutuş ýurdumyz boýunça dalaşgärleriň 14.872 hödürlendi we belli alındy. Olardan Milli Parlamentiň deputatlygyna 258 dalaşgär, welaýetleriň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalygyna 515 dalaşgär, etraplaryň we şäherleriň halk maslahatlarynyň agdalygyna 2001 dalaşgär, geňeşleriň agdalygyna 12098 dalaşgär bar. Şolaryň hataryna ykdysadyetimiziň ähli puwdaklarynyň ýokary hünärli işgärler, dürli hünärleriň wekilleri bar. Ähli okruglarda bir orna 2-3 dalaşgär hödürlendi. Saýlawlara Demokratik Partiýadan 6241, Senagatçylar we Terekeçler Partiýasynyň 523, Agrar Partiýasynyň 3576, Raýatlar Toporundan 4532 dalaşgär görkezildi. Dalaşgärler ýaşaýan ýerlerindäki saýlaw okruglaryny saýlawçylaryň umumy ýygnagyna teklip edildi. Tutuş ýurdumyz boýunça Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň 125-sini saýlamaly. Welaýet halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary saýlaw okruglarynyň 240-syna, etraplaryň we şäherleriň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary okruklarynyň 960-syna, geňeşleriň agdalarynyň saýlawlary bolsa okruglaryň 5897-sine geçirilýär. Ses bermek üçin saýlaw участоklarynyň 2644-si döredildi. 60 ýyllyk nişanyny teýeledi. Finlandiýanyň tehnologiýa kompaniýasy Nokia 60 ýyl bäri ulanylýan nişanyny jeňmeçilik telefon öndürjüsiniň keşfinden daşlaşdyrmak üçin teýeden dizayn etdi. Teýeden nişanyna 5 türli şekil birleşip, Nokia harflaryny emele getirýär. Nişanyna marka bilen kesgitlenýän nusga gök ähen şrift inçe bolan soň durly renkler bilen üýtgedildi. Nokia'nyň baş direktory Pekka Lundmark teýede nişany öňkü nişany esaslanıp döretdik. Ýöne teýede nişany häzirki iş jeňligimizi görkezmek üçin has dogry we sany edip taýýarladyk diýip belledi. Beýleki tarapdan 90-njy we 2000-njy ýyllaryň eň ulujy telefony satýan Nokia kompaniýasy soňky ýyllarda smartfon bazaryna Apple, Samsung we beýlekler
iri kompaniyalar bilen bäsleşmekde kynçylyk çekdi. Nokia kompaniyasy 2014-nji ýylda mobil telefon öndürmek bölümini Microsoft kompaniyasyna satdy. Şol ýyldan soňra bu kompaniýa iş orny mobil we bulut tory tehnologiýasyna gönükdirdi. Häzirki wagtda bu kompaniýa girdijiniň uly bölegini telekeçilik sowdasyndan gazanyp, korporativ bazarynyň gerbini giňeldi. Münden beýlek täze nişandyny Nokia kompaniyasy tarapyndan ulanylýar. Russiýanyň Köşt Federasiýasy Aziýa goşuldy. Aziýanyň Köşt Federasiýasynyň baş assambleýasynyň mejlisinde oňa gatnaşjylar Russiýanyň Köşt Federasiýasynyň Aziýa iklimine goşulmak üçin ses berdi. Abu Dhabi şäherinde geçirilen ses berilişekde gatnaşjylarynyň 29-sy Russiýanyň Köşt Federasiýasynyň Aziýa iklimine goşulmagyny gorlady. Ma'lum bolýar 2022-nji ýylyň 14-nji aprelinde Aziýanyň Köşt Federasiýasynyň gözegçilik geňeşi Russiýa Federasiýasynyň goşulmak hökümine karar kabul edipdi. Şoňa laýyklykda şu ýylyň 22-nji fevralyna Halkara Köşt Federasiýasy bu çözgüdi tasdiklady. Netijede soňky çözgüt Aziýanyň Köşt Federasiýasynyň baş assambleýasynyň mejlisine galypdy. Bu ýerde hem degişli karar kabul edildi we Rus grossmeisterler mundan beýlek hem Aziýa ikliminiň halkara ýarşlaryna gatnaşmagy mümkinçilik aldylar. Birleşen Arap Emirlikleriniň wekili Sultan bin Khalifa Al Nahyan Aziýanyň Köşt Federasiýasynyň başlygy wezipesine saýlandy. Ol 5 ýyllyk möhlet bilen saýlandy we 2026-njy ýyla çenli bu gurama başlyklyk eder. Ine mehriban müşdoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tomoşaçylarymyz şeýlekem ýaz pasla diýip arkaýynlaşmaň. Hazır Twitter'in ulaq logistigasyna degişli halkara forum geçiriler. Russiýada pişikleriň bayramy. 1 mart ýyldızlar näme diýe? Günlük täleýnamy ýaly habarlary atawatantürkmenistan.com saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden endiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.